Girdim ösüp görýär. E yzyndan öwrenmeli diýip bir zat gelýär, näme boldy? Näme boldy? Ine. Näme boldy? Öwren, öwrenmeli biz, öwrenmeli. Näme? Ine. Öwrenmeli şuny. Näme öwrenmeli? Atam näme öwrenmeli? Ay gepleme ýok gepleme görüyorsun ana. Öwrenip oturuyorsun ana, öwrenip. Biz öwrenmeli şuny öwrenmeli biz. Atam şu ýaňky düşündiräý maňa öwrenmeli nokat biz näme şo? Diňleme sen başyny düşündiräý. Hawa. Indi görýäňmi notebook öňündäki şu zat görýäňmi? Hawa. Şoň girýän internet sahypasyna girýäň şu. Hawa. Girýäňden meselem öwrenmeli nokat bir. Hawa. Diýip ýazýaň onsoň näme öwrenýäň öwrenip oturybermeli. Diňe öwrenýäň. Näme öwrenýäň öwrenýäň. Gördüňmi gözler boldy. Näme öwrenjek bolsaň öwrenibermeli-le. Sen şuňa girip bir zat soraýaňmy? Iki sany zat bolup jogap çykýar. Bu ne? Aýtýan, hemme zat aýtýan. Hemme zat aýtýan hem şu. Ine seret, mysal üçin ine ine laýyn bar, görýäňmi? Hawa, laýyn, laýyn, hawa. Ine, şu laýyn barada gyzyklanjak bolsaň girip ýazýaň. Hawa. Onuň pozulan zatlaryny nädip yzyna almaly bilýäňmi? Sen nädip almalysyny bilýäňmi şuny? Ýok, men bilmeýän. Sen bilmeýäň ony. Şuňa girýäň öwrenýäň. Öwretýämi? Öwrenmeli biz hawa, öwrenmeli şu zady biz hökman. Onuň yzyny nädip almaly? Onuň nädip umuman çylşyrymly düşünmeýän zatlaryň baram sorasaň öwredýär şu zat. Şonuň üçin hem öwrenmeli biz. Näme öwrenmeli biz? Hawa, biz öwrenmeli. Öwrenmeli biz. Öwrenmeli biz. Öwretme maňa dur, öwret atama, öwret. Öwret otyryn ha, men hem düşünip otyryn. Hawa. Ine laýyn çykdy, ine laýyn, görýäňmi? Hawa. Laýyn diýmek bu goňşy döwletler bilen öz obaň içi bolsun, şäheriň içi bolsun, adamlar bilen gürleşmek programmasy da şo. Hawa, hawa. Ana, şo barada gyzyklanýan bolsaň öwrenip bilýäň. Onsoň ine şu ine şu notbugyň içindäki pulunyň kartlary bar-a. Hawa. Ýalňyş basyp goýaýyň bozulyp ine ine şuny şeýdip ala gitdi bozulyp gördüňmi ine. Indi şuny nädip aljak indi? Wah-eý diýip oturman öwrenmeli şuny biz öwrenmeli. Wah-eý diýip oturman näme öwrenýär şu. Öwrenmeli şuny nädip almaly indi nädip düşünýäňmi? Öwrenmeli biz. Öwrenmeli biz. Nädip öwrenmeli? Men düşünip durna şu wagt saňa adam dilini türkmençe düşünip durna öwrenmeli biz öwrenmeli diýip ine şu taýda. Aýdyp duraýyn indi öwrenmeli biz. Nämäni öwrenmeli? Hemme zady öwrenmeli, hemme zady öwrenmeli. Hemme zady öwrenmeli biz, hemme zady öwrenmeli. Gaharlanma atam. Gaharlanma ýaly gow. Telefonyňy ber, getir ber. Men sana düşündireýin. Ine şu telefony görýäňmi ine? Ine. Ine şu telefonda Play Market diýip bir zat bar. Ine Play Market diýip bir zat bar. Şu Play Markete girýäň. Ine öwrenmeli nokat biz. Ana çykdy gördüňmi? Ine gitýäň gerek öýüňe barýaň gerek öýüňe barýaň gerek şuňa girýäň. Näme düşünýäň bolsaň sora. Özüňe menden bar öýüňe gitdim. Şundan sora maňa berjek soragyňy şuňa berlen şuňa gaýtýar düşündiňmi? Öwrenmeli nokat biz. Programma şu. Hawa. Öýüňe baryp şuňa gireňde näme soragyň bolsa ýazýaň. Şo saňa jogap berýär düşündiňmi? Şu zat men saňa şu wagt şu wagt men şu zat. Düşündiňmi indi? Hawa düşündim indi. Sen maňa gerek däl indi. Ýok indi men gerek däl saňa. Näme sorag bolsa şoňa beriber indi. Men dostum öwrenmeli nokat biz indi. Hawa hawa ana şo boldy indi. Şol şoň üçinem men elimi ösürip berip dur içip berip gel maňa.